28 Mart'ta Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerliğinin ve Rusya'daki ilçihanasının howandarlygynda Moskvada Türkmenistan'ın halk artisti Nuri Halmamedowyň 80 ýyllygyna bagşlanyp ýürüýte çäre geçirildi. Nuri Halmamedowyň eserlerini dinlemek üçin Rus diplomatlary, deputatlary, ilçihananyň işgärleri we adaty adamlar geldiler. Konsertde Türkmenistan'ın atgazanan artisti Vladimir Mkrtumov, halk artisti, professor, Türkmenler'in meşhur baritonu Atgeldi Garyagdiyev ve Muhiyev, Atayev, Agdirova ýaly ýaş sazandalar hem çykyş etdiler. Как вам впечатление? Потрясающий зал. Последний раз я в нем играл. Ой, 90-й год, это сейчас сколько уже? 27 лет назад, когда учился в училище при консерватории, при Московской консерватории, в училище учился.